Hormatly adamlar, yan ýakynly biziň halkymyza dönükli eden haramzada Muhammed Welsaparow bir bolgusuz gürrüňleri ýaýradyp adamlaryň arasynda bu bolsa yalan zatlar hemme şem bilýär. Şonýal habarlary ýaýradyp, şonýal derejede elken zatlar aýdyp bilýär bir haramzada adam Muhammed Welsaparow. Bir halkymyz o zatlara ynananak, umuman halkymyz onu näletledi, şol habarlary getiren adamlarym näletledi. Indiden beýlägem halkymyz agly ýerlikde, bir jewislikde bolup şonýaly ýagdaýlary edýän adamlara gaty ýigrenmeliler, olary görmeliler, sebäp olar ozalam ýurdun satan, ýurdun dönükli edip giden adamlar. Eger bilýän bolsaňyz adamlar musulmançylykda hiç ýerde de ýurdun taşlap giden adam hiç adam hormat alýan näler.